Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baky tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal welaýatyna urulan täze iňde urwap Senaga toplumynyň TV gazyn benzin öndürýän zawodyň işi bilen tanışdy. Şeýle-de Dikuçordan bir näçe iri deskalaryň guruluş işleriniň barşyny synlady. Bilen hormatly prezidentime Dikuçorda Ahal welaýatyna urulan TV gazyn benzin öndürýän zawodyň çäklaryna geldi. Meýlim bolşýaly bir möhüm maýy goýum taslamasy Mehriban arkadağımızın başına başlayan Türkmenistan'ın energetik strategiýasyny üstünlükli durumuşa geçirmegiň ýolundaky nobatdaky edimdir. Şol strategiýanyň esasy gury gazy we nefti gazyp almagyň mukdaryny artdyrmak, Türkmen energiýa terişlerini eksport etmegiň köpügli ulgamly kemale getirmek bilen bir hatarda ýalňyz energetika toplumyny düýpli döwre baplaşdyrmakdan hemde diversifikasiýa bilen ösdürmekden ibaratdyr. Şunda hormatly prezidentimiz Ulewadrot çygymalyny gaýtadan işlemegi we ýokary hilli bäsejige ukyply halkara ölçeglerini kybap gelýän hemde içerki we daşarky bazarlarda istek bildirilýän öňümleri çykarmagy ýürütülýän iň kämil tehnologiýaly öňümleriň öndürilmegine ýokary derejede ähmiýet berýär. Ahal welaýatyna TV gazany benzin öndürýän zawodyň direktori hormatly prezidentimize iň kämil döwrewap enjamlaryny üpsünedilen kuwatly zawody gurduryp bereni üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Direktor bu ýerde işleriň tarap laýyk ýola goýulanyny, tehnologik işleriň ýerlikderli alınıp barýanlygy, ähli mümkinçiliklerden netijeli peýda alınıp, ýokary hilli benziniň önümçigini bir syhla artdyrmak boýunça ýerul işleriň durmuşa geçirilýänligi barada hatabat berdi. Netijede bu kärhana dünýäde şunyň ýaly kärhanalaryň ilkinjisidir. Bir ýerde TV gazdan awtomobiller üçin ýetlenilen iň arasy sintetik benzin öndürilýär. Öndürilýän önümler iň ýokary ekologiýa talaplaryna we hil ölçeglerine dol kybap gelýär. TV gazyň gollary boýunça dünýäde öňdäki orunlary eýleýän ýurdumyz Ýewropanyň we Aziýanyň energetika bazarlaryna hassa ýakynlaşmak maksadyny ýerderli öňe sürýär. Bir ulgamda döwletara tüwde aqsady gatnaşyklaryny işçileşdirmek hemde daş gorşa we goramak babatynaky ähli meseleleri çözmek nukdaý nazaryndan ekologiýa taýdan arasy energiýany ulanmaga geçmek ýaly möhüm ähmiýete eýe bolan iri taslamalar üstünlükli durumşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiz zawodyň dolanyş merkezine geldi. Bir ýerde hünärmen döwlet başçylygynda toplumyň önümçük işiniň gurulşy hemde taýýar önümiň emele getirilşi barada hatabat berdi. Çäklerini kümüşdäki metal gurnamalaryň hemde dürli görnüşdäki we ölçegdäki modullaryň tehnogen toplum peýda bolan täze zawod öz keşfi bilen iň häzirki zaman epet uly almytenki barlykhanany ýatladýar. Gazy suwuk ýanyjy öwürmek işi tehnologik gurnamalaryň ilkinji nobatda TV gazy düýpli arasalamak, gazy we metanoli sintezlemek boýunça şeýlekem benzin almak we arasalamak boýunça gurnamalaryň uly halkalarynyň gurulmagyny talap etdi. Bir ýerde ýokary basyşyň netijesinde gazyň suwuk ulewadorody öwrülmegi amal aşyrýar. Hemme işler awtomatlaşdyrylanlar we merkezden dolandyrylýar. Hormatly prezidentimiz bir ýerde döredilen zähmet şertler bilen gyzyklandy. Hünärmen işlemek üçin ähli şertleriň döredilenini aýdyp, munyň üçin Mehriban arkadağymda tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýene-de bir hünärmen bilen söhbetleşip boldy. Hünärmen ilki bilen gazyň kükürtli wodoroddan arasaran ýanygy barada gürrüň berdi. Reaktorlaryň içinde ýerleşen katalizatorlaryň kömegi bilen kükürdüň organik birleşmeleri kükürtli wodorody öwrülýär. Soňra gazdyrjy peşde gazyň gyzgynlyk derejesi ýokarlandyryp, kükürtden arasalanan gaz öz düzümindäki ulewadorod birleşmeleri monoksid uglerodu, dioksid uglerodu, wodorodu we metanyň garynlaryna öwrülýär. Tehnologik gazy kislorod bilen reaksiýa gerip, ýanmak we ulewadorodlaryň belli bir böleginiň dargadylmagy amal aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz hünärmeniň iş durmuş şertlerine gyzyklandy. Onuň haýsy ýokary okuw mektebini tamamlanyny, nirede tezribelik geçenligini sorady. Hünärmen Mehriban arkadağymyň sowallaryna jogap berip, işlemege hemme mümkinçilikleriň we şertleriň döredilenligini aýtdy we munyň üçin arkadağ prezidentimize tüýsürekden hoşalyk sözlerini beýan etdi. Soňra hormatly prezidentimiz zawodda alınıp barýan işler bilen tanışygan dowam edip, dolanyş merkeziniň ýene-de bir hünärmeniň alyp barýan işi bilen gyzyklandy. Hünärmen arasalanan gazyň sinteziniň basyşynyň kuwatly gaz gysyjy enjamlaryň kömegi arkaly ýokarlandyrylyp, ýerlikder ýerleşen 4 sany metanol reaktoryna iýerilýänini aýtdy. Soňra bolsa katalizatorlaryň kömegi bilen gazyň sinteziniň düzümindäki wodorod, monoksid, dioksid uglerodlar ýolary täsirleşip metanoly öwrülýär.
Emele gelen metanol ergini göwrümi 7600 kub metr çelekde saklanýar. Katalizatorlaryň kömegi bilen ýokary gyzgynlykdaky sintez metanoly, sintez benzinini urlýar. Soňra gadyraşmadyk sintez benzininiň ýyllyk çalşy enzamlarda gyzgynlyk derejesi pede düşürilýär. Bu ýerde benziniň düzümindäki yeňil gadlar hemde kondensat suwlary bölünip aýrylýar we çiğ benzin alınýar. Hünärmen ýokary dünýä ýyňlaryna laýyklykda gurulan zawodda işlemäge döredilen äkli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk sözlerini beýan etdi. Soňra ýaş hünärmenleriň ýene de biri benziniň hilini ýokarlandyrmak disgasyna birinji tapgyrda çiğ benziniň düzüminden metan we etan gazlarynyň bölünip aýrylýanyny, ikinji tapgyrda benzin ergininiň suwuklandyrylan gazy benzinin bölüji enjama gönükdirilýänyni aýtdy. Üçüncü tapgyrda benzin ýürüýte bölüji enjama aktarylýar, hemde yeňil benzine we düzüminde durol bolan agyr benzine bölünýär. Bölünen yeňil benzin ambarlara uradylýar. Dördüncü tapgyrda agyr benzin iki tane benzinin hilini ýokarlandyrýan enjamlar aktarylýar we düzümindäki durol derejesi peteldilýär. Netijede agyr benzin 230 kub metr bolan iki tane çelege goýberilýär. Jemi 4 tane çelekdäki yeňil we agyr benzin ýangyjy geçirjilerden aktarylanyna akym boýunça garylyp haritlik benzin emele gelýär. Hünärmen zawodda zähmet çekmek üçin ähli zerur şertleriň döredilenligini, kärhananyň dünýäniň iň kämil enjamlary bilen üpçün edilenligini aýdyp, munyň üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde Neftka toplamynyň ýol başlary we orduş okuw mekdepleriniň ýol başlary bilen iş maslahatyny geçirdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýalňyş energetika terişleriniň diňe halkymyzyň däl, eýsem bütün adamlaryň bähfidine gönükdirilýänini aýtdy. TV gazy geçirjiler arkaly dünýä bazarlaryna iýermek bilen çäklenmän. Bu pudogy diversifikasiýa bilen ösdürmegi Türkmenistanyň energetika syýasatynyň möhüm orlarynyň biri hökümine kesgit edip diýip döwlet başlarymyz bellädi. Ýurdumyz dünýäde TV gazyň gorlary boýunça öňdäki orunlara gelýär. Şoňa görä mawy ýangyjy gaýtadan işläp, dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan gaz himiýa önümlerini öndürmäge uly ähmet berýär. Bu ýurda taslamalary ýergiderli amala aşyrýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bellenşýäli ýurdumyzda şeýle taslamalary daşa ýurt maýa goýumlarynyň hasabyna durmuşa geçirmek babatda da zerur bolan fiýazy hukuk, mali ykdysady binýat töredildi. Gynlyda TV gazy gaýtadan işläp, polietilen we polipropilen öndürýän polimer zawody, Garabagazda karbamid dökünlerini öndürýän zawod guruldy. Şeýlekem uly meçherde TV gazy gaýtadan işläp, Eko 9-njy kysymly benzin öndürýän dünýäde ilkinji bolan şu zawod gurulup ulanmagy berildi. Bu iri taslamalar Türkmen enerji terişlerini diversifikasiýa bilen dünýä bazarlaryna çykarmakda üren möhüm taslamalardyr. Bu taslamalar Ýaponiýanyň, Koreýa Respublikasynyň, Ýewropa döwletleriniň dünýä belli kompaniýalary bilen ýakynyn hyzmatdaşlyk esasyna durmuşa geçirildi. Hormatly prezidentimiz şeýle taslamalar amala aşyrylanyna ilkinji nowatda ekologiýa taýdan arasy dünýä ölçeglerine dolu laýyk gelýän önümleri öndürmegiň gözüňde tuturýanlygyny, daş gurşawy aýagyny saklamak boýunça ýöňde goýulan wezipeleri berja etmäge uly ähmiýet berilýänini bellädi. Döwlet başlarymyz tehnologik taýdan iň ýerli zaman enjamlary ornaşdyrylan ýurdumyzda TV gazydan benzin öndürýän dünýäde ilkinji iri zawod gurulanyny aýtdy. Milli liderimiz bu zawody bökdünsiz işletmegiň hemde durandyrmagyň ýokary tehnologi bilimli hünärmenleri talep edýänini bellädi. Hormatly prezidentimiz bular barada aýtmak bilen ýurdumyzda gaýtadan işleýän senagat ösdürmek, gaz himiýa toplamlary gurmak, halkara derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleriň mundan meýlekde netijeli dowam etjekdigini, bu babatda döwlet maksatnamalarynyň kabul edilenini bellädi. Biz bu işleri halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we awadançylygynyň bähfidine amala aşyrýar. Bütün dünýäde parakatçylygy, durnukly edişi üpçün etmek maksatlaryna gönükdirýär diýip milli liderimiz aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz iri maýa goýum taslamalaryny durmuşa geçirmekde daşa ýurtlardan çekilen terişleri öz wagtyna gaýtarmagyň möhüm wezipe bolup durýanyny bellädi. İş maslahatynyň başynda Ahallaky gazyny benzin öndürýän zawodyň direktory Sapbayew toplumda ýola goýulan işleriň netijesinde meýilnamalyň işleriň alınıp barýanyny barada hasabat berdi. Dünýäde iň ösen tehnologiýa enjamlaryny enjamlaşdyran bir zawodda işleriň utgoşukly ýola goýumlary arkaly önümşik işleri bellilen taraplara laýykly ýerine ýetirilýär. Bellenşýäli kärhanada bir gece günüňde 1800 tonna benzin öndürilýär. Ýokary hili we ekologik talaplaryna gybap gelýän bir önümler şertname esasyna Owganystana hemde Ýewropa döwletlerine berilýär. Şeýlekem bir ýerde zawodyň ikinji nowatda akysyny gurmagyň üstüne işler alınıp barýar.
Şunun esasında yerine getirilen taslam işlerini, täze innovasiýalary, tanul gomy has netijeli ornaşdyryp, öýrümçük işlerini kämilleşdirmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ähli iri desgararda ýaly ahallaky gadan benzin öndürýän zawodda da alınıp bolýan işleriň mundan meýlekde döwrewap derejede dowam etmeligini aýtdy. Önümleriň ýokary hil ölçeglerini hemişe gözüçük edilmeliler. Dünyada bir önümlere islegiň barha artýanyny nazarda tutup, ekologiýa taýdan iň arasy benzinin daşa ýurtlarda ýerlenýän bazarlarynyň girimli giňeltmek üstüne işlemege mühim ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başlygy bellädi. Bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet ministri Türkmengan döwlet konserniň başlygy Amanow TV gaz çykarmak, gaýtadan işlemek, hem-de onuň dünýä bazarlaryna iwerleýän mukdaryny artdyrmak ornuny döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, konsern tarapyndan alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Mawiýanyň çykarşynyň mukdaryny artdyrmak, guýlaryň önüm berilişini ýokalandyrmak hem-de ýöňdebaş tehnologiýalar we tanul gomy ulanmak arkaly täze guýlary özleşdirmek boýunça toplumlaryň işler alınıp barlýar. Şeýlekem daşa ýurtly ygtybarly hyzmatdaşlar bilen galkynç gaz känini özleşdirmek boýunça işleriň alınıp barlýany gaýdyldy. Hormat prezidentimiz TV gazy gaýtadan işlemek, onuň daşa ýurtlara iwerleýän mukdaryny köpeltmek bilen baglanyşly meseleleriň oňun çözülmeginiň milli ykdysadyetimiziň kuwatlanmagy bilen bir hatarda TV hyzmatdaşlygynyň netijeli häýete eýe bolmagyny üpçün edýänini bellädi. Şoňa görä hormat prezidentimiz bu ýurda alınıp bolýan işleriň häzirki döwrüň gözen tejribesine we alymyň ýokary gazananlaryna hem-de täzil tehnologiýalara esaslanmalygyny aýtdy. Bu wagtda bir näçe taşyklar berdi. Soňra Türkmen Hime döwlet konserniň başlygy Niýazow hormat prezidentimiziň milli ykdysadyetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmekde alyp barýan fiýadaty, hime pudugyny ösdürmekde edýän aradalar netijesinde ýurdumyzyň hime senagatynyň ýyl saýyn ösüp, täze iri döwrewap hime önümçiliklerini eýe bolýanyny bellädi. Ýurdumyzda ulewadorot serişlerini diňe bir çygymal hökümini eksport etmek bilen çäklenmän, olary gaýtadan işlemek netijesinde dünýä bazarlaryna uly segden peýdalanýan bir näçe hime önümleri öndürilýär. Bu wagtda kabul edilen maksatnamalary laýyklykda diňe soňky ýyllarda durumşa geçirilen markarbamid, garabogoz karbamid, gyanlynyň polimer we ahallaky gadan benzin öndürýän zawodlary ýaly ägir türlü taslamalar amala aşyryldy. Şonuň ýaly kabul edilen maksatnamalarda geljekde ýurdumyzda gaz mesenagatyny ösdürmek boýunça ýene-de bir näçe iri taslamalaryň durumşa geçirilmegi gözüňde tutulýar. Bir öýrümçilikleriň ählisem dünýä ýylyna laýyk gelýän innovasiýon tehnologiýalar ornaşdyrylan ekolog taýdan arasy öýrümçilikler hazaplanýar. Şeýlekem dünýäniň gösen nöwletlerini geljegiň ýalňyz hökümine strategiýasy işlenip taýýarlanan we giňden öwrenilýän wadorot öýrümçiligine ýola goýmak mümkinçilikleri barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmen Hime döwlet konserniň öňünde mühim wezipeleriň durýanlygyna üns çekmek bilen ýurdumyzyň baý ulewadorot serişleriniň gaýtadan işlenşini mundan meýlekde dowam etmegiň berurdygyny aýtdy. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda ýurdumyzyň dürli künjeklerini üstünlikli hereket edýän, gaýtadan işleýän iri kärhanlarda öndürilýän ýokary halkara ölçeglerini we hil kadalaryna hem-de ekologiýa taraplaryna gybap gelýän amýak, karbamid, polietilen, polipropilen, benzin we beýleki öňümleri daşary ýurtlarda islegiň barha artmagy, puwdoň işini hasy kämilleşdirmek wezipelerini goýýar. Şoňa görä bu urda alınıp bolýan işlere ýerigderli üns bermegiň, işgärleriň hünär derejesini ýokalandyrmagyň mümkindigini belläp, hormat prezidentimiz bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra Ýagşygelli Kakaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň rektory Atamanow ýurdumyzda gaýtadan işleýän kuwatly önümçiň giňermelýän döwrüne neft gaz pudugynyň döwrewap kärhanalaryna işlemek üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamaga alma esaslanan toplumlaryň işleriň amala aşyrylýany barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda ýokary okuw mekdebiniň okuw meýilnamalaryny döwrewap ýagdaýa getirmek maksady bilen Gyanlydaky polimer zawodyna, Garabogoz karbamid zawodyna, ahallaky gazdan benzin öndürýän zawodda hem-de garlyk kali dagmagdan toplamyna ulanýan enjamlaryň we täze tehnologiýalaryň esaslaryny öwrenmäge degişli dersler okuw meýilnamalaryna girdilip, okuw maksatnamalary täzeden edildi. Şeýlekem sintetik ýalňyzy öndürýän zawodda ulanýan tehnologiýalar bilen baglykda uniwersitetiň hime tehnologiýasy we ekologiýa fakultetine ýurdumyzyň neft gaz pudugy we hime senagaty hem-de beýleki puduklar üçin neft we gazy gaýtadan işlemegiň himik tehnologiýasy hünäri boýunça hünärmenler, hime tehnologiýasy taýýarlyk gurugy boýunça ingliz dilini okuyan bakalavrlar hem-de standartlaşdyrmak we sertifikatlaşdyrmak we daşgurşy goramak we tebigy baýlyklary tygşytly peýdalanmak hünärleri boýunça taliplara bilim berilip başlandy. Mundan başga talipler bilim alýan hünärlerine laýyklykda tejribe geçmek üçin ýurdumyzdaky iri gaýtadan işleýän toplumlara uradylýar.
Şonuň ýaly hem ahallaqy gadan benzin öndürýän zawod işe girilenden bäri häzir çenni ýokary okuw mekdebini tamamlan talipleriň bu iri toplumy işe ýolunanyň barada maglumatlar berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, universitetde duranlyjylary, meýdan hünärmenlerini, IT hünärmenleri taýýarlamakdan başga da ýokary derejeli mugallimleri, almy işgärleri we alymlyga dalaşgärleri şogullar boýunça taýýarlamagyň mümkindigini aýtdy. Döwlet başlarymaz neft-gaz puwdy üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak, almy tejribe işlerini geçirmek boýunça häzirki zaman aragatynjy ulgamlaryny ulanmak arkaly halkara universitetleri hemde beýleki awraýly bilim idaralary bilen ýödary hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmeligine ünsjekdi. Şeýlekem türkmen talipleri awraýly halkara bäsleşiklerine ýigderli gatnaşmalylar. Olaryň taýýarlanan almy işleri önümçige ornaşdyrylmalylar. Ýokary okuw mekdebini neft-gaz ulgam üçin hünärmenler taýýarlamak boýunça halkara tejribesinden ugralanyp, okutmagyň häzirki zaman usullaryny we know-howlary tanylgamy ornaşdyrmak, milli hünärmenleri dünýäniň ösen tejribesine we standartlaryna laýyklykda okutmak, daşary ýurtlaryň ýokary derejeli hünärmenlerini bir işe çekmek ornuny zerur tagallarlar edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra Türkmengaz Döwlet Kanseriniň Almy barlygy TV Gaz Institutunyň direktori Pir Niýazow hatabat bermek bilen institut tarapyndan ýerine ýetirilýän işleriň döwrewap tehnologik enjamlar we awzarlar arkaly almy satda önümçük bilen utgoşukly alınıp barýanyny aýtdy. Şeýlekem häzirki wagtda galkynç gaz käniniň zawodlaryny TV haritlik gazyň hilini ýokalandyrmak bilen baglanyşykly almy taýdan esaslandyrmak boýunça işler ýerine ýetirilýär. Institut tarapyndan gasym ýapywdygyny ösürmek bilen baglanyşykly almy taýdan teňki ykdysat seljerme işleri ýerine ýetirilip Türkmengaz Döwlet Kanserine tapşyryldy. Şeýlekem häzirki wagtda institutuň hünärmenleriniň ahallaqy gadan benzin öndürýän zawodda ýyllyk kuwatlygy 6000 tonna izobutan öndürmäge niýetlenen desganyň hemde Balkan vilayetinde täze döwrewap gasym toplumy gurmak baradaky desapky teňki ykdysady alym seljermäniň üstüne degişli işleri alyp barýanlyklar barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, puwdyň serişdirer binýadyny artdyrmak bilen baglanyşykly 20 çörli maýy goýum taslamalarının biriniň dünýäde iň iri galkynç gaz känini tenagy taýdan özleşdirmekden ibaratlygyny bellädi. Onuň gorlary ýaşlar we garaköl ýataklary bilen birlikde 27,4 trillion kub metr hasaplanýar. Ýurdumyz TV gazyň gorlary boýunça dünýäde öňdäki orny gelip Ewraziýada ekologiýa taýdan arasy ýalňyş öňürji iri döwletleriň sanyny girýär. Energiýa serişdirlerine bolan istek ýygydarlar artar. Şonu TV gaz, uglewodorod serişdirleriniň içinde iň istek bildirilýän bolar. Çünki ol ykdysady we energetika taýdan netijeli, ardan hemde ýalňyzyň ekologiýa taýdan arasy görnüş bolup durýar. Elektroenergetika senagat ulgamy ilkinji nowatda ýönümleri giňerimli durmuş we tenagat garytlaryny, mineral dökünleri we beýlikleri öndürmek üçin çyýmar bolup hyzmat edýän neft himiýa we gazy gaýtan işleýän puwdaklary gaza bolan has ýokary istegi öpçün eder. Şonuň bilen bir katarda ýaşaýyş jemaat ulgamlaryny TV gazyň sarp edilişi artar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şeýlekem halkara jemgyýetçiliginiň howanyň üýtgeme bilen baglanyşykly meseleler sebäpli beýinjiliklenmelerini gödüňde tutanyňda gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmeleri, ilkinji nowatda energetika, vodorod we energiýa taşyýatlaýjy tehnologiýalar ulgamynaky innovasiýalar, ýalňyç energetika toplamynyň sanylaşdyrylmagy hasy ösürler. Döwlet başlarymaz şonuň bilen baglykda alınıp bolýan işleri depginli artdyrmagyň möhüm gezipi bolup durýanyny belläp, bu gurda birnäçe degişli tarşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow häzirki wagtda neft-gaz toplamyna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy hemde geljekki meýilnamalar barada hatabat berdi. Vice-premier 2019-njy ýylyň iýun aýynda hormatly prezidentimiziň ak bata bermegine açylyp ulanmagy berilen bir zawodyň alym we tehnologiýanyň iň täze başlangyçlary bolup durýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýalňyç energetika toplamynyň ägirtili çyýmar serişdirleriniň tenagat hemde almy kuwatynyň bolmagy netijesinde milli ykdysadyýetymizde esasy orunlaryň birini eýleýänini bellädi. Bu puwdakda almy teýen kösüşiň iň soňky gazananlarynyň ýöňde bar tehnologiýalaryň iň döwrewap teýenkalaryň ulanmagy ýurdumyzyň tenagatynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ösmegini öpçün eder. Türkmenistanyň dünýäniň energetika bazarlaryna eýleýän oruny pogtarandyrar. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymaz häzirki wagtda dünýäde ýeketek bolan TV gazyň ekologiýa taýdan arasy sintetik benzini öndürýän teýtin zawodyň gurulmagynyň ähmiýetini bellädi. Büyük kärhana Türkmenistanyň eksport mümkinçiliklerini epesli giňeltmäge ýardam eder. Hormatly prezidentimiz kärhanada alınıp bolýan işleri hemişe gödüçlükde saklamagy, benziniň halkara öňlerine laýyk gelmegini mundan meýlekde öpçün etmegi tapşyrdy.
Döwlet başlarymyz şeýlekem puwdugyň düwrebap kärhanalaryna işlemek üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak meselelerine hemişe üns bermegiň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz ýönümçük işleriniň ýygyderli düwrebaplaşdyrylyp, olaryň kämil tehnologiýalara daýanýan, şonuň ýanynda almytaýdan esaslandyrylan çözgütleriň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet bermegiň zerurdygyny aýratyn belledi we bu babatda degişli tarşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz puwdugy ösürmekde öňde durýan möhüm wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikler arzu edip birden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz dik uçurda aýlanyp, paýtagtymyzda muqaddas garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän diskalardaky gurulşyk işler bilen tanışdy. Döwlet başlarymyz Aşgabat Türkmenabad ýokary teýirlikli awtomobil ýolunyň gurulşygyny we onuň çägini ýaýwanlandyrylan işler synlady. Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgertmeleriň ileri tulýan ugurlarynyň biri ulug kommunikasiýa düzümini düwrebaplaşdyrmakdan we ösdürmekden ibaretdir. Yergelenine billep geçtik, hormatly prezidentimizin kararyna laýyklykda taslamany 3 tapgyrda amala aşyrmak gözüňde tutulýar. Taslama laýyklykda awtomobil ýoly Türkmenistanyň çäklerinden geçýän ýük taşamalarynyň möçürini artdyrmagy we tiýizleşdirmäge gönükdirilendir. Aşgabat Türkmenmaşy ýoly bilen birleşmeginiň netijesinde ýurdumyzyň günnäger sebitini onuň merkezi bilen birleşdirýän awtoban ýük awtologlaryna Türkmenmaşydaky halkara deňiz portuny günü çykylgany üpçün eder. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň Demirgazyk künjegini gurulşygy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barýan kottejler toplumyny synlady. Paýtagtymyzyň ýylaty üçin öýe bolşy bayramçyk sowgadyna uruljak bir toplumda adamlaryň erşetli ýaşaýşy, amatly din jalmak üçin ähli zerur şertleriň döredilmegi, milli liderimiziň üstünlikli durumşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişini hemişe bir gözegçilikde saklap, raýatlarymyzyň ähli amatlyklaryň hüzürini görüp ýaşamaklar üçin döredilýän oňaýly şertler, ýöňdebarjy tehnologiýalar ornaşdyrmak hemde ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek bilen baglanyşly meseleleri hemişe aýratyn üns berýär. Soňra hormatly prezidentimiziň dikuçary paýtagtymyzyň işgürlük merkeziniň esasyny düzýän Haşan Garagum mehmanhana toplumynyň ýerleşýän ýeriniň üstünden öwrüm etdi. Bu ýerde Garagum mehmanhanasy bilen bir gatarda häzirki zaman Tilgäk toplumy we şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň talaplaryna dolu alaýyk gelýän düwrebap ýerasty geçelge bina edilýär. Bilşimi diýäli, hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda ýerine getirilýän işleriň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi, deskalaryň bellenlen möhletlerde gurulup ulanmaga berilmegi möhüm talap bolup durýar. Şonlukda deskalaryň gurulşygyna alınıp barýan işler bildirilýän talaplara laýyk derejede bir jaý edilýär. Häzirki döwürde özüniň 140 ýyllyk şanly toýuny daglarlandyrýan Aşgabat öz üçin täze bilentliklerini tarap, bedi wady bilen anamly gadam urýar. Şonlukda şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň täzeçil usuly, sanly tehnologiýalar arkaly amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz uçuşyň barşyna paýtagtymyzyň ajaýyp günjekleriniň birinde gurulşygy batly depkinler bilen dowam edýän Aşgabat Tügda toplumyny ýerine getirilýän işlerini synlady. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen bina edilýän we muqaddas garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän bir toplumda tügda we hyzmatlar lugumynyň işini ýola goýmak, telekeçleriň alyp barýan işlerini döwrüň taramda laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça giňmeçli işler ýaýwanlandyryldy. Bir ýerde tügda we hyzmatlar lugumyny alyp barmakda, medeniýetli din jalşy guramakda dünýäniň iň gowy tejribesi işin ulanlar. Şeýlelikde häzirki döwürde düwrebap tehnologiýalary ornaşdyrmak ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan okunly öýtüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Taslama laýyklykda bir toplumyň çäginde bina edilýän deskalarda diňe bir häzirki zaman sewdasyny guramak, talaba laýyk hyzmatlary ýola goýmak üçin eýtem halkara ähmiýetli işgür duşuklaryny geçirmek üçin hem ähli zerur şertler üpçün edilýär. Munun özi arkadak prezidentimiziň tagallasy bilen şäher gurulşyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine toplumdaýyn we häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede çemilişilýänliginiň aýdyň beýanydyr. Soňra hormatly prezidentimiziň dikuçary paýtagtymyzyň günorta künjegine tarap ugraldy. Döwlet başlarymyz şäheriň gözel künjekleriniň birine ýerleşýän arkadak mehmanhanasyny bu künjekde bina edilen deskalaryň öz bolşy tazaşygyny synlady. Ýurdumyzda ýöňdebarjy tehnologiýalary işin ulanmak, tazaşyklyk we oňoýluluk adamlaryň awadan durmuş üçin ähli şertler döretmek ýaly meseleler şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Men Türkmenistан döwlet konserniň ahallaky gazdan benzin öndürýän zawodynyň direktory Sappaýew Döwran geldi. Şunu hormatly prezidentimiziň
Biziň zawodymyza gelip görmegi, biziň işimiz bilen tanışmagy, biziň armamyzy vermegi. Uly buýsonç döretdi. Biziň başymyzy göwe getirdi. Ahallaki gazyn benzin öndüren zawody bugun yerli hünärmenler tarapyndan dolandyrylýar. Sanzyl bundan öň hemmämiň bilşimi diýaly sağda kelin ösüp oturan tehraý toprakda şular ýaly ösen teknologiýaly döwrewap inkamil enzamlar bilen enzamlaşdyrylan dünýäde ýeketak zawodyň gurulyp ulanmagy berilmegi. O ýerde de biziň zähmet çekmegimiz uly buýsonç bolup dur. Hormatly prezidentimiň şular ýaly döwrewap ösen teknologiýaly zawody gurup bermegi biziň yerli hünärmenlerimiň, ýaş hünärmenlerimiň tejribesiniň artmagyna getirýär. Ahallak gazyn benzin öndüren zawodynyň yönüm hil görkezjiler boýunça Ýewropa standartlarynyň talamyna laýyk gelýän Eko-90 benzini bugun Ýewropanyň bir näçe döwletler tarapyndan uly islew bilen alınıp gidilýär. Goňşy döwletler bolan Owganistan, Kyrgyzstan, Özbegistan ýaly döwletler tarapyndan ham islew bildirilýär. Şular ýaly döwrewap ýokary hilli ösen teknologiýaly zawody gurup ulanmagy beren üçin hormatly prezidentimiz köp sag bolsunlar aýdýar. Hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak, ýyl ýurt ähmiýetli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri hemişe rewaçlyklara betlensin. Ben Murat Eyberdiýew, 180 pult operatory. Ýa şuň gün Mähriman prezidentimiziň şag adamy biziň zawodymyza düşdi. Hormatly prezidentimiz gelip biziň armamyzy ýetirdi. Elimiziň ýanynda gelip biziň alyp barýan işlerimiz barada, giňişlerine gyzyklandy, biziň maşgala durmuşymyz barada, alýan aýlyklarymyz barada. Bizim hormatly prezidentimiz biziň alyp barýan işlerimiz barada, giňişlerine gurulun berdik. Mähriman arkadaşymyz bizimden şuň ýaly zawodlarda işlemekde, şuň ýaly dünýä derejeli zawodlarda işlemekde döredýän şertler bar. Oňa da köp zawodlaryny aýdýar. Dünýäniň iň bir kämil zawodlarynyň, teknikanyň bir ösen zawodlaryndan gurulan zawodlarynyň biri. Sintiz benziniň hem daşary ýurtda alyjylary ören köp. Şuň ýaly şertler döredip, bize bir şuň ýaly ýerlerde işlemäge, zähmet çekmäge döredip beren şertler üçin hormatly arkadaşymyza köp zawodlaryny aýdýar. Jan sag bolsun tutýan tutumlarymdan beýlägim rowaj alsyn. Şuň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň we Gazagystan Respublikasynyň premier ministri Askar Mamin bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Onun şäherlerini sowda, ykdysady we insanperwer ulgamlardaky iki taraply hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Durly ugurlarda iki döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlyk hasan putulandyrmak boýunça Türkmenistanyň we Gazagystanyň prezidentleri tarapyndan gazanylan alanlaşyklaryň amala aşyrmagyny aýratyn ünserli. Şunun bilen malykda taraplar hususan sowda gatnaşyklarynyň anyk ugurlaryny we görnüşlerini aralyp maslahatlaşdylar. Hem de ykdysady ulgamda Türkmen-Gazak hyzmatdaşlygynyň anyk tassamlary boýunça gepleşikler geçirmek üçin iki ýurdun wekilletleriniň özara saparlarynyň gurulmagy babatda alanlaşdylar. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyrynda taraplar hökümetara derejesinde gatnaşyklaryň ähmiýetini nyktamak bilen olary ýygyderli dowam etmäge taýýardyklaryny bellediler. Ahal balkın daşowuz Lewap hemde Mar welaýatlarynyň häkimliklerini maslahatlar geçirildi. Olarda hormatly prezidentimiň 19-njy maýda sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollary kesgitlenli. Welaýat şäher we etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleriniň, welaýat derejesindäki idara karhanlaryň ýolbaşlarynyň we beýleki degişli adamlaryň atnaşmagyna geçirilen maslahatlar ýokary iş jeňligi bilen tapawutlandy. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ähli ugurlary boýunça edilmeli işler hakyna gurrun etdiler. Owa Senat toplumyna Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylynyň galla uragyny ykjam taýýarlyk görmeň, her bir işi ýürüýtemeýnama laýyklykda ýerine ýetirmegiň möhümdigi bellenildi. Galla ýygnajy kombaýnlaryň bökdönüşde işlemekleri üçin olary ýene derejede gözden geçirmek, ýygnalan hasaly harmanhanalary daşaýan awtouloglarym bir kemse taýýarlamak möhümdir. Galla kabul edýän harmanhanalary we ammarlary möhüme taýýarlamak boýunça da zerur işleri ýerine ýetirmeliler. Owa çekşi bellenlen möhletlarda tamamlany. Olara ýokary derejede ýygyk etmeň, ösüşdigini tutmagyň ekinleri ziýankeşlerden ygtybaly goramagyň gök we bakça ekinleriniň ýer almanyň bol hasyny kemale getirmegiň we olaryň hasyllygyny ýokarlandyrmagyň wezipeleri barada da maslahatlarda gurrun edildi. Ýer ýerlerini mineral dökünleri ile üpçün etmeň wezipelerine de üns çekildi.
Su akavalarını, su kojalıq detkalarını gözöçülükde saklamaň bolardy. Awatlaş işlerini geçirmeň ähmeti, ekrançylyk medeniyetini ýokary galdyrmagyň, su we yer serişdelerinden almesasa peýdalanmagyň, gallaçy yer eýleri bilen hasaplaşyklary öz wagtyna geçirmeň ähmeti barada noktaly belenildi. Her günleriň her bir portatyna ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenmeginiň kepiller diýip maslahatlarda çykyş edenler belediler. Şonuň ýaly maslahatlarda ýüpe gurçuklaryna ýokary derejede ýygyk etmeň hem-de piýläniň bol hasyny kemale getirmeň wezipelerini de aýratyn ünslerli. Hormatly prezidenti bilen ýürüýte kararlaryny hem-de o özgörtmelerine laýyklykda bina edilýän ditgalarda işleriň anyp baryşyna dol sezilme berli. Şany garaşdyrmanyň 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanmagy berilmegi gözüňde tutulýan ditgalarda işleriň gurulşyna aýratyn ünslerli. Olar bellenlen möhletlerini ulanmaga berilmeliler hem de hil derejet boýunça aýratyn tapatlanmalylar. Şunda hiç bir iş ünsden düşürmeli däldir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi, ykdysadyň ähli ulgamlaryna meýnamalaryň berje aýdylşy, öňünçilik podoklaryna sany ulgamyň ornaşdyrylyşy dogrusyny aýtmak bilen maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar milli liderlerden bu wagtda ähli şertlere döredip berýänine ünsçekdiler. Bu wagtda wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge dogry mümkinçilik berýär. Şu ayda bari bolan şany seneler ýa-da soňky dawralaryny bellek geçmeň wezipelerem maslahatlarda ünsüýelen meselelerin biri boldy. Bu wagtda işler aýratyn gözöçülükde saklanmalylar hem-de şany seneler adamlaryň köňül küýseglerine laýyk derejede gurulmalylar diýilip çykyşlardan otaly. Vilayet hakimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmeň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça anyp balýan işlere, bilim, saglyk, goraş, medeniýet we sport ulgamlaryna işleriň gurulşyna, iýun aýyna geçiriljek medeniýet kepdeligine göwnüjä taýýarlyk görülüşine, hormatly prezidenti bilen odal beren tawşylyklarynyň ýerine ýetirilişine, çağalaryň tomutky diň jarşylaryny goramagyň wezipelerine ünslerli hem-de wezipeler kesitlerini. Maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna hoşalyk sözlerini aýtdylar. Şugun Sewda Senat idarasynda geçirilen Aşgabatyň dostlaşan we dogonlaşan şäherläriniň ýolbaşlarynyň halkara vizion maslahaty şanly sene Türkmen paýtagtynyň 140 ýyllygyna başlandy. Sany ulgamyň mümkinçiliklerini ulanma arkaly geçirilen bayramçylyk forumuny dünýäniň dörli döwletleriniň, goňşy hem-de beýleki sewitleriň paýtagtlarynyň we şäherläriniň dolandyryş düzümleriniň ýolbaşlary gatnaşdylar. Türkmen tarapynyň wekilleriniň çykyşlaryny bellenşi ýaly maslahatyň şanly seneleriň öň sirasyny, şol sany Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygyny wessenen ýylla geçirilmeginiň uly manysy bar. Weza maslahat görnüşine geçirilen forumyň marşyny Aşgabatyň dostlaşan hem-de dogonlaşan şäherläriniň häkimlikleriniň we beýleki degişli düzümleriniň ýolbaşlarynyň hem-de wekilleriniň çykyşlary dinlenli. Maslahata Kabullon, Baku, Albuquerque, Pekin we Lançow, Tendo, Ankara we Istanbul, Daşkent, Nur-Sultan, Bişkek, Moskwa we Sankt-Peterburg şäherlerinden hem-de Astrakhan oblastynyň Vena, Kishinew, Yerevan şäherlerinden wekiller gatnaşdylar. Çykyş edenler hormatly prezident bilen şeýlede ähli türkmenistanlary Aşgabatyň 140 ýyllyk bilen tüýsürekden utlap, iqrar edilen parahatçylyk döreji merkez hökümine ähmiýetli ornuny, umumy awadançylygyň rowaçlygyň maksatlaryny gyp gelýän halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge goşýan goşundyny bellädiler. Baý taryhy geçmişi bolan hem-de tehnologik ösüşleriň we innovasiýalaryň merkezine eýe bolan Aşgabatyň milli liderimiň alyp barýan dünýä geňişligine garaşdy beýtarap Türkmenistanyň belend awraýyny şertlendiren dörejilikde işer we daşary syýasatynyň dawrlanmasynyň alamatlygyny tally. Aşgabatyň dostlaşan hem-de dogonlaşan şäherläriniň ýolbaşlarynyň halkara maslahatynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar döwlet başlanmada forumy geçirmek üçin şertleriň dördülenligi hem-de netijeli sewit we halkara gatnaşyklaryny ösdürmekde berýän hemme taraplaryň golluk üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Hem-de Türkmenistanyň prezidentine alyp barýan giňerimli asly işlerini täze üstünlikler ardy etdiler. Hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna ýurdumyz oňaýyn beýtaraplyk derejesine esaslanýan hem-de umumy bähwiýiň hatirasyna netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönükdiren daşary syýasy ugry ýyzgidere durmuşa geçirýär. Aşgabat şäherine şol ugrun oýlanşykly, öňden görjülükli beýan diýmek bolar. Aşgabat paýtagat şäher hökümini iqrar edilip, bu ýerde dostlyk we dogonluk, parahatçylyk, söýjülik hem-de hoşniýetli goňşuluk, mehmançyllyk we insanperwerlik ýörlügeler dawrlanýar. Hormatly prezidentimiň Jewkur paýhasyndan dörep tutuş dünýäde ilanlaşdyrjy merkez hökümini giňden tanalýan paýtagtymyzda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli gymmatly sowgat bolan Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabyň tanyşdyryş dabarasy ýurdumyzda ýokary guramaçylyga eýe boldy.
Balkan vilayet Balkanava şäher äkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryny Balkanava şäherindäki vilayet kitapxanasynyň öňündäki gözel meýdançyda geçirilen dabara mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň ýaşyl nesliniň wekilleri, medeniýet we synawa diýişgärler hemde talipler gatnaşdylar. Bayramçylyk ruhyny beslenen dabarada çykyş edenler arkada prezidentimiň täze eseriniň durmuşdaky wajyp ähmetini aýratyn ünçekdiler. Akşegaram Aşgabat adly kitaby okan her bir okuji gözel paýtagtymyň baý taryhy, şöhratly şu güni hemde nurany geljegi bilen içkin tanışmak bagtyna eýe bolýar. Täze neşirde ustatlyk bilen ýerleşdirilen hemde ak mermerli binalara arkaly Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna münasip orny alan paýtagtymyň gül keşfiniň beýany bolup durýan suratlary sinan etsenip okuji garaşsyz hemişelik bitarap diýanymyň ykdysady kuwatyna meden durmuşdaýdan guwonurjy ösüşine ýeni döwür ýola dol göz ýetirýär. Bu täze kitap berqara döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň watansöýji, belend ahlakly ýurdumyň üstünliklerini ýüregi bilen buýsanyp ýetilýän şeýle belend sekbetlere münasip goşunt goşmagy maksat edilýän nesilleri terbiýelep yetişdirmekde bakatyna ýetip bolmajak gollanma bolar. Balkan vilayet medeniýet müdürlüğünün sungat sahatlary, vilayet ýürüýte sungat mekdebiniň zekini talip ýaşlary ýerine ýetiren şirin aýdymsalary, milli tanşlary bilen ýürekleriň töýründen çykýan şeýle alkyş sözleri mukamlarda beýan etdiler. Olaryň eýsilmez joşgyna we senen çykyşlary, dawratnyjlaryň toý şatlygyny artdyryp, her bir çykyş dowamly ýanglanýan el çarpışmalar arkaly garşylandy. Mehreban akademiyanyň beýik tutumlarynyň insanperwer döwlet siýasatynyň agardylaryň amala aşýan şäher bolan gözel Aşgabatyň Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watan ýylynyň muqaddas garaşdyrmamynyň tarypy ýetiren aýdymsallar Balkany ýerleşdirmeden bagtyar durmuşymyza bolan eýsilmez söýgü buýsanjynyň özboşy beýany bolup ýanglandy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bayramçylygy münasibetli arkadaň Ak şäheri Aşgabat adly döwletçilik bäsesiniň jemleýiş tapgyry uly ruhlentligi beslendi. Ol Türkmen döwlet neşriýat gollugy Demokratik Partiýanyň siýasy geňeşi Magtym Muradov Naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan guruldy. Halkara açık internet olimpiadasında ýeňi şazanan Ýaşyl Kakaýew adyny Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň taliplerini syýlamak dabarasy şaly seneleriň çäreleri bilen goşdy. Mälim Moşýaly Russiýanyň Ýoşkarala şäherindäki bilimiň hiline gözegçilik baradaky Ilmi Barlyk institutynyň guramagyna geçirilen Halkara açyk internet olimpiadasynda bu ýokary okuw mekdebiň talipleri altyn medallaryň 11-sine, gümüş medallaryň 5-sine, bürünç medallaryň 4-sine münasip boldular. Alman wäsleşik talipleri öz başdak pikirlenmegi, işlemegi, dersleri çuňur öwrenmegi hemde nazaretde alan bilimlerini tejribede ulanmagy höwes sürýär. Talipleriň ilmi gözlegleri giňden çekilmegi, başarjan zekilli ýaşlary ýüze çykarmagy mümkinçilik berýär. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiň Mehriban käbesi oglawat ejen işläp bejeren kurtasynyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine gowşurma münasibetli geçirilýän medeni köpçülik şäherleri giňermeýe bolýar. Milli amal haşam sunugutunyň ajaýyp eseriniň hormatly prezidentimiň Mehriban käbesi oglawat ejeňiň sünnäle bejeren nepis kurtasynyň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine gowşurulmagyna bagyşlanyp ýurdumyzyň çarigany geçirilýän dabaraly maslahatlar giňerme eýe bolýar. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiň Mehriban käbesi oglawat eje biziň ählimizde nusguluk dinanlar. Oglawat ejeňiň türkmen dinanyna mahsus salihatlygy, kanagatlygy, maşgaly ojagyna göýparlygy, el işlerini ussatlygy, aýratynam ýaş gelin gyýlarymyz üçin görelli mektebidir. Mehriban oglawat ejeňiň nagyşdyr keşdeleriniň her biriniň özünde çuňur manylary jemlegenligi, Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine syýahaty gelýän gelin gyýlar, zinanlar uly buýsançylan belleýärler. Şol nagyşlarda düýpsiz umman, göz ýetmez dünýä çuňur many ýerleşdirilen. Belenişi ýaly tikin tikip, keşde gaýamak aňsady işdäl, oňa iňe bilen guýy gadan ýalam diýilýär. Şeýle nepis el işleriniň muzeýe gowşurulmagy halkymyzyň medeni hazynasynyň ösmegine uly goşunt bolup, maddi mirasyň giňden wagt edilmegine de ähmiýet bolur. El hunerli oglawat eje milletiň medeni ýol ýörelgesini dowam edýän, onu mundan beýlegem kämilleşdirmäge ymtylýan gelin gyýlarymyz üçin
ulu görülle mektebidir. Yaşayışymyzyň ruhu sütünür. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde uramaklarına hormatly prezidentimiň Mehriban Käbeti Oglaba dejäniň bejeren kurtötüniň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine gowşurulmagy münasibetli Milli Miras Genji Hazina adly maslahat geçirildi. Milli mirasymyzyň ösürilmegine hormatly prezidentimiň tawallasynyň uludaw çykyşlarda aýratyn nagtarly. Eni mamalarymyzyň eli işleriniň terbiýeçilik ähmiýetiniň uludaw çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Gadim hemedi mirasymyzyň giňden wagda edilmegine amala aşyrgan işler üçin hormatly prezidentimide hoşarlyk sözleri beýan edildi. Ýurtymyzda ýylyň talibi döwlet bilim bäsleşiginiň jemleji tapgary dowam edýär. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň bilelikde eglan eden bu bäsleşigine gatnaşýan zehini talip ýaşlary dowam edýän okuw ýylynyň dowamyny bilimleri özleşdirmekde, ilim göderejiligi işine, medeni we sport babatda gazanan netijeleri, degişli orlarda okuýup başarnyklar boýunça baýrakly orunlara dalaş edýärler. Hormatly prezidentimiň bilim ulgamyna durmuşa geçirgen özgörtmelerini netijeli dowam etdirmek, edid watanmyda arkada prezidentimizde çyn ýürekden wepaly, iň täze tiltimatly enjamlarda işlemäge okuýuply, döwlet dilini we daşary ýurt dillerini bilgen başarjan, anyk maksatly ýokary okuw mekdepleriniň tariflerini ýüze çykarmak, gollamak, olaň alan bilimlerini durmuşda ulanyp bilmek enligini açyp görkezmek hemde geçmiş taryhymyda halkymyzyň baýsyny gotuny söýgüsini açyp görkezmek bäsleşiň esasy maksatdyr. Aşgabat şäheriniň 140 ýyly münasibetli geçirilýän dürli bäsleşikler halkara çäýerleri Türkmenistanyň hoşniýetli dostlugyny gatnaşyklaryna hemişe ıgrarlygyny tasdiklaýar. Bayramçylygy başlanan çäýerler hormatly prezidentimiň belent maksatlary gönükdiren işleriniň rowaşlanmasynyň öz bolşly beýanyny urlýar. Şeýle-de Aşgabat Selgäki bilen Özbegistanyň doganlaşan şäheri bolan Daşkendiň Aşgabat Medeniýet Ýaş Selgäkiň aratyna geçirilen Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyz, Täjikistan, Türkiýe respublikalarynyň medeniýet we sunma diýişgärleriniň aratyna göni video aratyny çykarkaly dörejlik duşugy geçirildi. Bu şäher Aşgabatyň doganlaşan şäheri Albuquerque'den we Awstriýa türkmen jemgyýetiniň wekilleri gatnaşdylar. Watanmyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýylligi hem Aşgabatyň şanly 140 ýyllyk bayramy münasibetli geçirilen bu duşugy Türkmenistanyň dostlugyny, ymtanperwerlik, hoşniýetli goňşuluk ýörelgelerini agrarlygynyň aýdyň futnamatyny urly. Akşeherimiz Aşgabat şäheriniň şanly 140 ýyllyk toýunyň giňden bellenmegi biziň garaşly watanmyzyň awraýyny hassa belende öterýär. Bu şähere gatnaşylar Türkmenistanyň käzirki günne dünýäniň dürli ýurtlary, şol sany ýakyn goňşulary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze derejede çykandygyny aýtdylar. Şeýle üzüşler dowatlykly ýurtlaryň anamly gatnaşyklaryny hassa giňeltmegi, häzirki döwrüň ruhuny kybap gelýän baý many mazmun bilen üstüniň ýetirilmegi netijesinde gazanlandygyny aýratyn mellediler. Aşgabatyň şany 140 ýyllyk toýu we Türkmenistanyň garaşlygynyň 30 ýyllygy münasibetli hormatly prezidentimize we bütün türkmen halkyna aýdylan gutlaglardan soň Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň medeniýet we sunma diýişgärleri çykyş etdiler. Dörejlik duşugyna gatnaşanlar halklaryň arasynda dostluk wasp edýän aýdym taýdanly çykyşlaryny görkezdiler. Gözaşyny atyrlan jümüşinden alyp gaýtýan baý ruhy hemde taryhy meden mirasy, milli däpleri aýawly saklamak we giňden wagda etmek bu maksatlar türkmen halkyny tewit boýunça ýurtlaryň halklary bilen paragatçylyk we ýalaşygyň, ötüşiň we rowaşlygyň bähwidine dostlukly gatnaşyklary we hoşniýetli goňşulyk pugtulandyrmak babatda olaň özara etlegini birleşdirýär we ýakynlaşdyrýar. Dörejlik duşugynyň akyryna oňa gatnaşylar halkara derejedäki şäheriniň dünýä halklarynyň medeniýetini we sunwatyny ösdürmäge, medeni hyzmatdaşlyk has ýokary derejede çykarmaga, şeýle-de Türkmenistanyň we dünýä döwletleriniň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hasy pugtulandyrmaga ýardam etjekdigi barada bir pikire geldiler. Aşgabat şäheriniň wasp edýän iň gowy aýdymlary döretmek boýunça eglan edilen bätleşiň ikinji tapgyryny jemlemek dawaraty geçirildi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlanan bu dawara şowhunly häsiýeti betlenmek bilen uly konsert maksatnamatyny öz içine aldy. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne paragatçylyk we ananşmaň watanyny ýenşigi arasynda geçýän şu ýylda ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagyşlanyp gurulýan bu dörejilik bätleşigi izid watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk dawralarynyň çäklerine geçirilýän azaýyp wakalyň gatarynda münasip orna ýa bolýar.
Bätleşige yurdumdyň belli şahyrlarynyň kimde höwesçiň döredici ýaş şahyrlaryň sözlerini we zehirli kompozitorlaryň saatlaryny döredilen aýdymlar bilen çykyş edip, meşhur estrada aýdymçylary, hemem tant toparlary, şeýlede sadanlar, toparlar gatnaşdylar. Yerine yetirilen aýdymlaryň atlary yglan edilenne, olaň ählitiniň diňe Aşgabat diýen sözden ugralmagan, yurdumyzyň baş şäheriniň wasbynyň dillerde desana, saatlarda mesana öwrülendigine şaýatlyk edýär. Yanlanan aýdym taýlar Mehriban arka dağımyzyň egzilmez zehinden dören ak mermerli Aşgabada bolan buýsanç we gonç duýgularyna baý boldy. Aziýanyň Merjen şäheri hökmüne bütün dünýäde ikrar edilen paýtagtymyzyň baky juwan kim gölleri gamyşdyrýan owadan keşwi, tüý süreklerden gaýnap joşup çykýan belent we pek duýgular we ýakymly mukamlar bilen wasp edildi. Aşgabada bagışlanıp ýygyderli ýerine ýetirilen azaýyp aýdymlar halkymyzyň öz ediz we Mehriban paýtagy şäherini jany teni bilen söýmegi başarýanlygyny, kemen paýtagtymyzyň ähli taraplaryň şeýli belent derejeleri ýetmegine, hormatly prezidentimiziň ummaty tagallalarynyň bardygyny bellediler. Gahrman arkadağımyzyň adyna alkyşlar we hoşallyk duýgulary aýdymlaryň içinden er şargaç bolup geçdi. Emin agdalary bätleşige gatnaşylan çykyşlaryna baka berenlerinden soň olaň iň münasiplary inniki tapgarda çykyş etmek üçin saýlanyp alındy. Bätleşiň konsert maktatnamatynyň ahyryna hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerini we Mehriban arkadağımyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedowyň sadyny döredilen Ak şäherim Aşgabat diýen aýdymyň konsertde gatnaşçylar tarapyndan bilelikde agdybirlik bilen ýerine ýetirilmegi bätleşiň jemleýiji bölegine görüldü. Bu aýdym Gahrman arkadağımyzyň ýiti dekiniň ak şäherimiz Aşgabatyň misalyna oň binägerlik keşwi taýdanna dörejilik uğru boýunça da nusgulyk derejede aýdyň ýüze çykanlygynyň beýany bolup ýanglandy. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji maýda saat 20-den 21-nji maýda saat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanış bolaň. Balkan welaýatynyň Askemrut Howa bolup Demirgazy kulmatardan teleskopda 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 17-22 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenarak taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny az bulut Howa bolup Demirgazy kulmatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary welaýatyny az bulut Howa bolup Demirgazy kulmatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 17-22 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny Asken bulut Howa bolup Demirgazy kulmatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 16-21 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyny Asken bulut Howa bolup Demirgazy kulmatardan teleskopda 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut Howa bolup Demirgazy kulmatardan teleskopda 9-11 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 20-22 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 20-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýynda bolmagyny araşdyrýar.
Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň jyzmyny tozan bölejikleriniň meçhurnyň kadydan 10 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertlarynyň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýan passyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäniň nazar alyp, pasla ura geýinmegi maslahat berýär. Mehriban illeşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyň istenik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly bagatlarda tüşür etsenýär. Ýakly tüşüň özünni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,